miyesler etsin. Gucuğunda bebek bolup doğulup, ene mehrin doymak miyesler etsin. Özgöden kim etmän halal idiren, kaka kadarın görmek miyesler etsin. Yengil ağır günlüň bilece soğan, bolsun yanıňyzda mehriban dogan. Dertlerin haçanna depäňden yagan, el uzatçyk dogan miyesler etsin. Yaşlığında ilki söýgüdür gelen, söýeniň söýmese tap seni söýen. Durmuşda bolmaga söýgüde yeňen, hakyky söýgüni miyesler etsin. Hawa ilkinji söýgüni unutmak kıyın zat. Dogrusy şoňa men ödümem şaýat. Ýöne täze söýge gurmagan hayat, wepaly ýollaşy miyesler etsin. Ýollaşyň birazajyk bahasy ýalyn, nädip geçireýin depedek galyň. Bir iki zat kim bolsa çermeme ýeňiň, oňşukly geýnene miyesler etsin. Durmuşa başagay birazajyk halym, ya dowrak geldim getiräý çaýym. Ogul gyýdym hany gelin owşaýyn, diýmäge balalar miyesler etsin. Kıyın günne gaçmasın dostun gadary, kimin kimdigini bilmeli ahyry. Ağır günlörüňde gelerler ýaly, ygtybarly dostlar miyesler etsin. Bolmagyň ahmal pikirime garşy, söz bilen ölçelýär adamyň duruşy. Inanmazak bolsun gep dolsa gerşi, haky saýgarmagy miyesler etsin. Saglyk bolsun, hassa edip yatırma, hassalara nesip etsin gutulma. Bolmolsu şudur, nalap oturma, hayırlı durmuşy miyesler etsin. Şatlyk berseň bolýar gerek gelmal, şanazar gözleýär bagytdan paýy. Bagyt hakda seterlem köpeler ýaly, hemme çuwyn ykbal miyesler etsin. Mehriban adamlar, hemmäňe gülüp bakan durmuş miyesler etsin. Autory Şanadar Hıdyrow, Alpbarjy Toýçy Hekimow.